Hemişe de bar o daştan düşman değil yani daşkı güçlerini yani şön yalbır nemeler var. O zatlar hemişe bolmaly yani içinden özüň goranyp bilmeýän bolsaň ýene de senin özüň günäkarsın. O sebäbi senem bir gün güýçli bolan wagtyň daş döwreňdäkilere täsirin ýetirjek bolarsyň. Bu gaty tebii bir zatdyr. Şonuň üçin nemeden daşdan hüjüm edenlerden gaty görmeli däl, ýöne içinden goranyp bilmeýän bolsaň ine bul ýalňyşlyk şo taýda da. Ine Orseýdyň bir arzuwy bar. Şu Sowyetlerde edip bilmediği bir neme var da. Sowyetlerde bütün bay yani yerin aşağında üstünde baylıkları olan yurtlar elinde tüyönü ulanıp bilmediler. 70 yıl geçmen o Sovyet Soýuzy dargady. Yani düýünden ýalňyş ideologiýanyň üstüne gurupdurlar. Şonuň üçin ykdysadyety ýalňyş, içindäki guruluşlary ýalňyş.